Meselem şu maddam tebligi ýa zikri diýip küreginiň arasyndan saçyny getirip metjidiň içinde şygyr aýdyp göge-göge böküp Allany zikretýäs diýip Ýa tebligi diýen ýanak, elbetde şular öz doganymyz, başga ýerden gelen adam däl, öz aramyzdan çykyp gidipde şeýle baryp akydalaryny görüp bilen. Hormatly Täçmuhammet Ahuntana, musulman doganym, Allahdan gorkmaklyk gerek. Sen milletiň bilmeýänliginden, habary ýoklugyndan, agahisi ýoklugyndan sen susfade edip, gelipdi bara hem şiýanky zikri seýfiýe doganlaň Saçyna at dakmaklygyň. O musulman dogan, bular sünnet ahy. O Pygamberimiz üç bölüm saçy barmyş diýýär. Wafre diýýär, lemme diýýär, jemme diýýär. We şu Pygamberimiz öz mübarek saçy ulakanmyş umumy zendigisinde. Indi dogry biziň milletimiziň arasynda bir ýoň bolmapdyr, biziň milletimiz bilenak. Emma sen gelip şi milletiň bilmeýänliginiň üsti bilen, we belki şaýat özüň hem bilmeýän boluň musulman doganym, sen gelip bir musulman dogan Haýsy bir tertipde şekilde bolanda şol gelip saçyna at dakmaklyk, bula Pygamber aleyhissalam sünnetine at dakmaklyk. Sen indi oň tertibini söýeňak, bökşüni kabul edeňak, haýsy bir iman etigadyny kabul edeňak, o jüdägäne gürrüň ki, onyky biz-de kabul edemzaki olaň hakynda. Emma sen gelip şuň saçyna at dakmaklygyň Musulman dogan şu Pygamber Huda aleýhissalamyň öz mübarek sünneti. Sen bilimsizlik ýüzünden ýa bilmeýän haýsy bir zaty ki sen niýetläp şu kepi aýtýarsyň, sen naňadyr musulman gelipdi barahym şu pygamberiň saçyna meňzeş boljak bolup bir musulman saç goýupdyr, şoň saçyny inkar etse näme bolýar? Musulman eger musulmançylygynda her purm günäkärçilikde bolasyn. Eger şuny etmese, amal etmese, ba tamamy günäkärçilik şoňa musulman diýilýär. Emma bir musulman gelip bir mustahaby inkar etse, nädip ýaň diýip aýtsa, ki taşda şoň biri, o şoňa meňzeş haýsy bir sünneti, haýsy bir Allah Resulynyň hökmüni inkar etmeklik, ýa şony masgara etmeklik, Täçhumad ahun tana, musulman dogan, bula adam dinden çykarýan zada. O sen şi aýtýan gürrüňiň şu musulman gelipdi barahyn sen şi aýtýan kefiňe ynansa, Nälekin bir musulman dogan saç goýupdyr mutabygy sünnet, şony gelipdi bara masgara etse, şuň yzy niräk barýar? Şu ýani çyndan bir hormatly tagsyr, sen muny çyn bir gaty ýalňyş ýani. Ondan sonra-da sen tebligyla diýip, tebligyla bilen şu zikrileň arasyny ýakynjak edip goýupdyr. Olar-da belli okyp gelipdirler, şo wakadan gelipdir, bular-da şo wakadan. Musulman dogan mantygy Türkmenserada her kim bilýär tebligyla bilen şu seýfiýeleň marahym parh etýänligini, şu zikriye märuf bolan adamlaň, güruhlaň mantygy-da parh etýänligini. Muny bar ahym her bir musulman bilýär. Ondan soňra-da musulman dogan, men hormatly Täçguly ahun Tagala, şol sofulaň ki hylafy sünnet tertipleri gynansakda, imanda, agydada-da, alyp barýan tertipde-de Kurana, sünnete mutabyk däl gynansakda, bir şey towjihat bilen bir şey işini etki etmeli, şolaň ösmekligine siz musulman doganlarymyz sebäp bolduňyz. Ýagny seniňki gelýän menbere jymmadan gürrüň berýärsiň, saňa şo taýda ejaza berilýär-de esatidleň üstünden. We şol esatidleň üstünden şolara-da ejaza berildi Akgalada. We şolar älel-elan menbere jymmadan ýek hepde dermiýan, du hepde dermiýan şolara sohanrani bermäne durduňyz. Siziň esatidleňiz şolara sohanrani berdile. We şo äleni Eger barahym şundan alyp barýan ýol dogry diýmeseňiz-de, millete barahym şu barahym şuňa sohanrani bermeklik bilen emeli täýit etdiňiz ki ala şundan alyp barýan ýoly dogry. Olar-da jymgydan çykanda hümmürde-hümmür güruh, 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 güruh bolup çykýardy. Ýa hormatly tagsyryň biri inälekem öz jymgysynda şolaň jezebesini, bökýänligini, bir zatlygyny täýit edip, siz sebäp bolduňyz şolaň ösmekligine, şolaň barahym milletiň arasynda ja uftada bolmaklygyna. Jezebe kimiň inkary bar eger jezebe hakkany bolsa. Emma aýaşy galbyň etegini iki barmak dürtüp bir şüperin bir gudraty deruni bilen şüperin gyýkçyk etdirmeklige musulman dogan jezebe diýip aýdylýar. Siziň teýf ulamalaryňyz ki sen gadym ulakollar tagsyrlar diýip aýtýarsyň, şolaň da mantygy ösmekligine musulman dogan siz sebäp bolduňyz şoňa, başga hiç kim sebäp bolanok. Ta ki şolar nagadar mantygy-da gynansak-da pişreft etdiler. Wagyýet bir günüň kän pişreft etdiler. O hatda şu Kümüşdepäň özüne bir alnym berdime salypdyrlar şular bir wagt biz fakat habaryny eşitýäs şu günki gün. Biz o wagt Kümüşdepeden habarymyz ýok. Ta ki Allah tarap towfyk berip biz şolaryň öňünde durduk. Biz şolary munazara etdik, näçe aý zähmet çekip, mutala edip, sen hesap et eger şo munazarada biz şikest diýsek, biziň adymyzdan, abraýymyzdan näme galjak? Biz at, abraý, mugytymyzdan Ýa Allah saňa töwekgül diýip gitdik. Şo munazarany etdik, Allah Tagala towfyk berip, biz şo munazarada ýeňdik Elhamdülillah. We biz özümizi ýeňdik diýip aýdamzak, umumy musulman eke şol munazarany görýär, şola haky bize berýärler. Ondan soňra-da Allah Tagalaň bu bir ihsanyny aýtýaryn. Indi wede ştada şol käwagtda soralýar da, munazaradan näme peýda bar? Ýöne bir-birini ýamanlap bermeli, ahun mollalar bir-birini betbin etip gezip ýörseň, ahun molla gözüň ödeni biziň ara gelenimizden betbin bolanok, awaldan-da betbin bolup gezip ýör bir-birini. Aýtdym-a, Saly Çelefden bäri bir-birine gyz bermäni şo zamanda şeýle bir şeddetler kök etdirdi bir-birine. Ondan bärde-de häzir güne çenli bar. Her gün sen aýdyp durla, diýip durla. Ýöne bar musulman dogan gürrüň şuňuty ne, ki munazaradan peýdaň nämeligini biljek bolsaň, munazaraň peýdasyny barda Kümüşdepeden soraň. Munazaraň peýdasyny şu Seýfiýaň hakynda bolan munazaraň peýdasyny barda Kümüşdepeden soraň. Kümüşdepäň adamlaryndan soraň. Şolar Kümüşdepäni alyp barýarlarmyşyklar. Şol gomrahi taryga bilen, şol halafa şerigat sünnet taryga bilen Nagadar jawan oglanlaryň fikrini barahym mesmum edipdirler, ämallar zatlaryny kök edipdi barahym, şolar özlerine baryp bakdyrypdyrlar, emma Allah Tagala towfyk berip, şu munazara bilen şolar nejat tapdylar elhamdülillah. Ondan soňra musulman dogan, biz adamlary bakdyrmak niýetimiz ýok özümize. Biz wezipämizi bitirýäs. Munazara-da şerigatyň bir hukmynyň biri. Allah tebarek we taalaň Kuranda özi ejaza beren zadynyň biri. Şol hakykat aşkar bolmadan şi musulman dogan barahym, biz şony etdik. Şu günki hormatly Täç Hudaýhon Tagala Indi men saňa-da aýtýan, seň yzyňa düşüp berenlere-de aýtýan, seň teýfiňde haýsy bir bir-biriňe ters bolsaňyzda, öz araňyzda, siz bize gezek galsa hemmejeňiz agzyňyz bir, diliňiz bir siziň. Siziň hemmejeňizden biziň tagazamyz. Biz bir näsanak jawan oglan orta giripdi Hudaý diýip adabremizden geçipdiris. Siz musulman dogandan tagazaşy, geliň oturyşaýlyň. Senden men hususy tagazam şi. Umumy ýerde bolmasyn kemiňe weçhe döwleti berýärler, weçhe emniýeti berýärler. Hususy ýerde gel oturşaýly, dürbin bolsun arada, siz-de guruň dürbin, biz-de guraly dürbini. Otursyn dabar kessin, da bagyşla dabar kessin diýen. Otursyn bir däne bir adam wagt kessin, millet gyzawat etsin musulman dogan, sen şu alyp barýan tertibiňde, eger wagan siziň iman agydaňyz Hanefi mezhebe görä bolsa, biz-de şoňa görä dolanjak. Kemez-kem şu bolar ki, Siziň araňyzda dilewar ýok dä. Siziň araňyzda bilimli ýok dä. Kemez-kem şu bolar ki, ki kim jogap berip bilmeýär, şo belli bolar-da. Wagty biz aýtýas, aga biz şundan maşyny ýükläp 150 kilometr Kelala barjak. Agaý falany, sen-de şu aňyrdan Pişkemberden bir 15 kilometr zähmet çek-de gel aga-da. Ýok, meň hüjräme gelmeli. Näme diýip biz seň hüjräňe barmaly? Şu kişiňe wejhi döwleti, wejhi emniýeti beriljek bolýar. Ýogsam nämeden çekilinýär? He, nämeden çekilinýär? Biz aga juma metjitde munazara etjek. Biz me eýtgada munazara etjek. Şuň aňyrsynda näme bar? O sen nämeden gorkýarsyňyz, he, musulman dogan? Wagan siz ki jany malyňyzy diýip şuparym haýyr heläk bolup gezip ýarsyňyz, inälekem wede, biz bir näsany jawan oglan biz. Siz geliň oturyşyň. Biziň alyp barýan tertibimiz dogry däldigini şo taýda sabyt ediň. Hem çynanyki Mejmei Fykhi Türkmensährada şu mowzugy tam meýitde siz sabyt edip bilmediňiz. Näme etjegiňizi bilmäni men dört tarap gygyrdym tagsyr, şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly iýmeli bolsa, birçe kitapdan delil getir-a, biz-de iýmeli bolsa iýjek şony diýip aýdamda hiç haýsyňyz jogap tapyp bilmän turup gitdiňiz. Siz şony Bilýärsiňiz ki, eger munazara gelseňiz, siz musulmandygyňyz şoňa jogap tapyp berjek. Siz şondan üçin geleňiz-a. Siz şondan üçin men daş-töweregimdäki pak tinet jawan oglanlar bar, din-diýanat diýip berler çyndan. Şolar siziň üstüňizden gynansak-da aglanagly. Ha, şolar siziň üstüňizden aglanagly. Görseň Marahym, men pir diýip oty, baryp soraňda-da aýdaňda Marahym, bir ýürekleri ýarylyp barýar. Hody şu wagt bize kümmetde bardyk-da. Kümmetde biz bardyk. At tutasym gelýär, ýöne her ki ussatdan maňa ejaza berenok. Kümmetde bardyk biz, oturyşdyk. CD urupdyrlar, alajy dakmak dogry. Eliňe alajy dak, bokurdagyňa alajy dakmak dogry, öýüňe dakmak dogry. Dakmaly däl diýýärler kim? Wehhabi bular. Men baryp oturyşdym. Ýanynda bir jawan oglan bar. Men baljygym diýdim, sen dahy çykma, hususy gürrüňim bar diýdim. Oňam gürrüňdeş bolduk ikimiz. Oňam bir ýarym sagat bilen sen näme diýýäň, men näme diýýän, sen muny nirden aýtýaň? Men bu Hidaýeti Näşidi jeldi çar, Faslun fil lubs, kawluhu er-ratime we-temime, şu haşyda Allama Leknewi, inelekem şu küfr diýipdir, ýagny günah kebire diýdigi. Sen millete baş bolup beren adam, Hajy ahun, sen şuny aýt dost, näcir aýtsaň aýt diýdim, sen şuny ýalňyşypdyryn dost diýdi. Hom şonda hulasa boýun alan ýalak bolup turdy. Biz gitdik soňra goşda. Soňra goşda men bir zeň urdum. Dost nätdiň muny? Aýdybildiňmi? Amanjan öwrüläp sak gelmä weri. Näme diýip? Meň başyma düşdüle. Baba, nauzbilla men kafir-de bolup barsam diýdim. Siz meni rahnamaýy etmeli. Bula muňa düşünýärmi näme diýýä. Töwerekdäkiler muňa düşünýärmi näme diýýär. O seň şi pirlerden soramaly, ulakallardan soramaly, soramana baraňda bize şeýtýärler. Kawuk göberýärler, çyk, çyk, näme işiň bar? Onda dos oglan Bişruwandan aýtýar-da, soradym diýýär, Hajy ahun, palan zadyň, palan zat jogaby näme bolýar? Näme diýse goý. Bagyşla, biedebi kepde. Poh iýmän ýör diýip aýtdy diýýär. Şundan-da jogap bolupdyrmy? Asyllyja bol. Alym boljak bolýar. Şundan jogap bolupdyrmy? O jawan oglan baba şebekeden bir zat görüpdir. Fezaý mejaýda bir zat okypdyr-da. Şuny indi gana etmeli-dä sen. Gana etmeseň, şu gitýär şolaň yzyndan. Şeý diýip-de bara hem bir keplemeklik bilen şoňa jogap bolýarmy? Aýa wagty ki biz barýas-da, biz barýas, seň aýtýan tagsyryň ýanyna biz barýas. Gürrüňdeş bolup gördük. Sen baraňda oturşaňda, Seňki dogry diýip goýberýärdi. Ýa jogap tapyp bilenakmy? Onda yzyňda näme etýärler? Towteýe döretýärler. Onda bize heýran ştada şu hakykatyň üsti haçan açylarka musulman dogan. Inşallah Allah Taala towfyk bersin. Bareli hormatly Täçhon ahun tanaň başga bir bölek gürrüňine, şu aýdan gürrüňlerini biz biraz bir elekden geçirip göreli. Näme hetdi şuň hakykaty bar musulman doganym?